Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 27-nji apreli hepdeniň çarşamba güni. Habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gödel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortiýetiň goranmak ministri Sergey Shoygu NATO'nyň we Ortiýetiň arasynda geçirilen maslahatyň Kremlde optimizm döretmeýänligini aýtdy. Shoygu bu beýanaty 27-nji aprelde Ortiýetiň goranmak ministerliginiň uramaçylygyna geçirilýän halkara howpsuzlygy boýunça 5-nji Moskwa maslahatyny etdi. Türkmenistan Freedom House ýa-ni azatlyk we uramasynyň global metbuat azatlygy boýunça ýyllyk hatawatynda ýene ýamanyň ýamany diýilýän ýurtlaryň kataryna girdi. Metbuat azatlygynyň derejesi boýunça Norlan ýüreçenli berilýän bahada Türkmenistan 96-njy derejäni alyp iň azat diýen baha munasip bolupdy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazowyň awtorlygyndaky eserler kitapxanalardan aýrylýar. Kitapxanada Niýazowyň hemişelik bir taraflık diýilen kitabının ýokdugyny aýtdylar. Şeýle hem Mirbir Mikoýonyň näki kitapxanada bolanynda da şeýle jogap berdiler. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolunuz. Parijde noýabr aýynda 130 adamyň ölümine sebäp bolan bomba partlamalарynda uly rol oynamakda guman edilýän adam Belgiýadan Fransiýa tapşyryldy. Iki ýurdun prokurorlary bu işin 27-nji aprelde amala aşyrylanlygyny tasdikladylar. 26 ýaşly Salah Abdeslam 4 aýlap gözlegde bolup 18-nji martda tutulmagyndan ozal Ýewropada iň gözlenýän adamdy. Abdeslam 27-nji aprelde Fransiýanyň suwduna eltildi. Derňöçüler Abdeslamyň 13-nji noýabrda Parijde bolan hüjümleriň üçinçiligini amala aşyranlygyny we sport stadionda özüni partlatmagy planlaşdyranlygyny masoňky pursatda bu niýetinden el çekenligini aýdanlygyny ma'lum etdiler. Özbekistanyň prezidenti Islom Karimow Awganistandaky parahatçylykly gepleşiklere Ortiýetiň gatnaşmalydygyny aýtdy. Şeýle-de Karimow 26 aprelde Moskwada Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen geçiren gepleşikleriniň ýygyanydan çykyşynda Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň Awganistandaky harby we siýasy gapma garşylyga goşulmaly däldigini belledi. Karimow Awgan hökümetiniň we Talibanyň arasynda parahatçylykly gepleşikleriň dikeldirmeginiň tutuş region üçin ähmiýetlidigini nyktady. Awganistan, Pakistan, we Birleşen Ştatlar soňky aýlarda Kabulyň we Talibanyň arasynda parahatçylyk ugrundaky gepleşikleri dikeltmäge synanyp gelýärler. Karimow Awganistandaky durnukçylygyň regionyň beýleki ýurtlaryna hem ýuwaş-ýuwaşdan ýaýrap biljekdigini belledi. Putin Ortiýetiň we Özbekistanyň terrora garşy halkara koalisiýasynyň döredilmegini goldaýandyklaryny aýtdy. Türkmenistanda raýat cemgyýetçiliginiň problemalary boýunça seminar geçirildi. Türkmen mediasyna görä Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş programmasy we Ýewropa bileşigi bilen hyzmatdaşlygynyň çäginde geçirilen seminara türkmen resmiýetleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň we Ýewropa bileşiginiň regional wekilleriniň gatnaşanlygy aýdyldy. Emma grajdan cemgyýetçiligi tarapyndan gatnaşanlar barada habar berilmedi. Duşukda ýurtda adamyň syýasy, grajdan, ykdysady, sosial we medeni hukuklaryny hem azatlyklaryny kepil geçýän döwlet hem jemgyýetçilik institutlarynyň döremeginiň tapgyrlaýyn prosesiniň geçýänligini ykdaldy diýilip resmi maglumatlarda aýdyldy. Türkmenistanda demokratiýanyň we grajdan jemgyýetçiliginiň ösüşi boýunça resmi çäreler ýygyderli geçirilýär. Şol bir wagtda halkara guramalary Türkmenistany raýat azatlyklaryny iň berk gysýan ýurtlaryň arasynda görkezip gelýärler. Hozatanda Freedom House guramasynyň täze hatawatyna görä Türkmenistan soňky ýylyň dowamında dünýäde metbuat azatlygyny iň berk basyş görkezen ýurtlaryň biri bolup, diňe demirgazyk Koreýadan ýa-da galýar. Kırgızstanyň kanun çykarjylary parlamentiniň täze spikerini saýlamak boýunça Gizlin Sesverişlikde Sosial Demokratik Partiýasynyň agzasy Çynybay Tursunbekowy saýladylar. Jemi 88 kanun çykarjy Tursunbekow sesberdi 27 aprelde geçirilen sesverişlikde öňe güdüşli atly partiýanyň wekili Masaliýew 26 ses toplapdyr. Kırgız kanun çykarjylarynyň parlamentiniň täze ýol başçysyny saýlamak boýunça 20 aprelde hem geçirilen sesverişligi başa barmandy. Sebäbi dalaşgarlaryň ikisi de ýagny Kırgızstanyň
Kırgızstan Partiyasından Kanat Isayev we Öňügdüşlük Partiyasından Bakit Torubayev her biri 51% toplapdy. 120 orunluk parlamenti ýolbaşça saýlama üçin adından 61 ses toplamak gerek. Kırgızstanyň parlamentiniň öňkü spikeri Asylbek Jeenbekow öz dogany Soronbay Jeenbekow premier ministr wezipesine hödürlenenden soň aprel aýynyň başynda wezipesinden çekilipdi. Xitayly adam hukuklaryny gorajak aktivist we öňkü syýasy tutsak Hariwu 79 ýaşynda aradan çykdy. Aktivistiň esaslandyran Logay Barlyklar fondy onuň 26 aprelde Gondurasda ýoldaşlary bilen diň jalyp ýören wagtynda aradan çykanlygyny habar berdi. Bu onlar çellap Xitaýyň zähmet lagerleri barada habar berip gelipdi. Logay ady bilen tanalýan bu lagerler Mao Zedong'yň gol astynda döredilipdi. Aktivist 1960-njy ýylda Xitaýyň ýakyn ýarany bolan Sowet Soýuzyna garşy eden çykyşyndan soň ömürlük türme tutsaklygyna hökm edilipdi. Ol 19 ýyllap zähmet lagerlerinde işlenden soň 1979-njy ýylda boşadylypdy. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepli yer Azatlyk radiosi. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Orsiýetin gorunmak ministri Sergey Shoygu Moskwada geçirilen howpsuzlyk konferensiýasynda eden çykyşynda NATO-nyň we Orsiýetiň arasynda ýaňy ýakynda geçirilen maslahatyň Kremlde optimizm döretmeýänligini aýtdy. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinläýär. Orsiýetiň gorunmak ministri Sergey Shoygu Moskwada howpsuzlyk maslahatyna NATO Orsiýet Geňeşiniň 20 aprelde geçen duşugynyň Kremliň NATO we Ýewropa birleşigi bilen bolan gatnaşygyna optimizm döretmendigini aýtdy. 20 aprel duşugy taraplaryň arasynda 2 ýyldan hem köpräk döwrüň içinde geçen ilkinji duşukdy. Shoygu bu beýanaty 27 aprelde Orsiýetiň gorunmak ministrliginiň guramaçylygyna geçirilýän halkara howpsuzlyk boýunça 5-nji Moskwa maslahatyny etdi. Orsiýetiň gorunmak ministeri Orsiýetiň NATO we Ýewropa birleşigine agda ýurtlar bilen bolan harby hyzmatdaşlygynyň doňdurulmagyna bir günäkär däl diýdi. NATO Orsiýetiň Ukrainadaky harby interwensiýasyna, şeýle hem onuň Ukrainanyň Krym ýarymadasyny bir kanun özüne biriktirmegine jogap edip 2014-nji ýylyň 1 aprelinde Orsiýet bilen bolan praktiki hyzmatdaşlygy bir taraplaýyn doňdurdy. NATO Orsiýet Geňeşi howpsuzlyk meseleleri we umumy proýektler, şol sanna ýadro ýaraglarynyň ýaýradylmalygy, terrorizme we halkara neşe gaçakçylygyna karşı hyzmatdaşlyk babatda pikir alşmak üçin 2002-nji ýylda guruldy. NATO Orsiýet Geňeşiniň 20 aprelde geçen duşugy 2014-nji ýylyň 1 aprelinde merde geçen ilkinji duşukdy. Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Lambert Ozanyryň duşugy hem 27 aprelde planlaşdyryldy. Olaryň duşugyna esasy tema Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Ukrainadaky ýürüýte gödäwçilik missiýasy bolar. Missiýanyň işi Minsk alaşygyna baglaşylan atyşyklary besetmek baradaky gelişigiň ýerine ýetirilişine gödäwçilik etmek. Zannir özüniň Orsiýet bilen NATO we Ýewropa birleşigi arasyndaky gatnaşyklar hakda hem Lavrov bilen gürleşmeginiň mümkindigini aýtdy. İran'ın gorunmak ministeri Hüseyin Dehqanyň hem Shoygu bilen howpsuzlyk maslahatynyň gapdalyna duşmak planlaşdyryldy. Habarlarda olaryň Tehranyň Orsiýetden harby uçurlar we tanklar satyn almak mümkinçiligi hakda gürleşjekdigi aýdylýar. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepli yer Azatlyk radiosi, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Taliban hereketi Owgan hökümeti bilen paragatçylyk ugrunda gepleşiklere taýýardygyny we gepleşiklere gatnaşmak maksatly Pakistany öz resmi toporuny ýeberenligini aýdyp, emma Owgan hökümetiniň muňa sowukluk bilen çemelişýänligini habar berdi. Owganistanyň, Pakistanyň, Xitaýyň we Birleşen Ştatlaryň Kabulyň we Talibanyň arasynda paragatçylyk ugrunda gepleşikleri geçirmek boýunça edýän finansiýatlary bilen bagly soňky maglumatlary Owganistandaky habarçy Şamirdan Guly Muradydan dinläli. Taliban hareketinin bir delegasyasının Islamabad'a barandygyny Pakistan mediasy habar berdi. Pakistan'ın İngiliz dilinde çap edilýän Express Tribune adly gazetiniň habaryna görä Taliban'ın üç lideriniň awarat topar Islamabad'a barypdyr.
Taliban hareketinin Katarda siyasi vekilhanasy yerleşýär. Mulu Şahabeddin Dilaweri'nin yol başçylygynda Taliban wekiliýeti Katardan Islamabada sapar edipdir. Pakistanyň premier ministeriniň siyasi meseleler boýunça maslahatçysy Sertaj Aziz Talib wekiliýetiniň Islamabada barandygy barada maglumat bermekden saklandy. Ýöne ol Talib liderleriniň Pakistana sapar edendigine red etmedi. Pakistan Awganara alalaşyklarynyň amala aşmak boýunça gepleşiklerin geçirilmegine kömek etmäge ygradyldyr. Biz Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagyny isleýäris diýip Aziz aýdýar. Awganistanda parahatçylyk prosesini ýola goýmak boýunça 4 taraplaýyn maslahatlar geçirildi. Awganistan, Pakistan resmiler bilen bir hatarda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Hytaý Respublikasynyň wekiliniň gatnaşmagyna geçirilýän maslahatyň 5-nji tapgyryny geçirmegem gödeňinde tutulýar. Oňa Talib hareketiniň wekilleri hem gatnaşar diýip çakadylýardy. Emma paýtagt Kabulda 19 aprelde ýüz beren terroristlik hujumyndan soňra Awgan hökümeti Pakistan resmileriniň sözüne anamyň ýokdugyny ma'lum etdi. Kabulda bolan terror hujumyň Pakistan armiýasynyň razwiedka gullugynyň kömegi bilen amala aşyrylandygyny öňe sürdi. Kabulda ýüz beren ulag bomba hujumy barada derňeň geçirilýändigini Awganistanyň prezident idarasynyň medbugat wekili Dawahan Minafal aýtdy. Bu terror hujumy haqqany toparynyň ýerine ýetirendigini ol belledi. Pakistan armiýasynyň razwiedka gullugy aýsaýyň terror hujumy destek berendiginiň deslapky derňewde anyklanandygyny sözçi aýtdy. Talib wekiliýetiniň Islamabada barandygyny Minapal Reuters habar agentligine bildiripdir. Taliban hareketiniň bir delegasiýasynyň Islamabada sapar edendigini Talibanyň adynyň tutulmagyny islemedik bir wekilem tasdiklapdyr. Awganistanda parahatçylyk boýunça ýokary geňeşiň başlygynyň ornmasary Abdulhabir Uçgunyň aýdysynça Talibanyň jylawy Pakistanyň elindedir. Şonuň üçin Pakistan Talib toparyny parahatçylyk boýunça ýokary geňeş bilen alalaşyk üçin gepleşik geçirmäge razy etmelidir. Pakistan öň beren sözünde durmady. Biz Pakistanyň indiki hareketine garaşýar diýip Uçgun aýtdy. Pakistan amu sarana Talibany ki Talib toparyny Pakistanyň himayet edýändigini Awgan resmileri ýygyderli nägtap gelýär. Talib liderleriniň Pakistanda ýaşaýandygyny Pakistan resmileri boýun aldy. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Awganistandaky habarçymyz Şaýmerdan Ulumradynyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan Freedom House ýagny Azatlyk uyguramasynyň global medbugat azatlygy boýunça 2016-njy ýyldaky ýyllyk hatawatynda ýene Ýamanyň Ýamany diýilýän ýurtlaryň hataryna girip, tutuş dünýä boýunça diňe demirgazy Koreýadan ýyda galdy. Bu hatawatyň çap edilmegi Türkmenistanyň raýat azatlyklary meselesini Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş programmasynyň we Ýewropa Birleşiginiň wekilleri bilen Aşgabatda maslahat geçiren wagtyna gabat geldi. Freedom House guramasynyň Türkmenistanyny beren soňky bahaty barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistan Azatlyk uyguramasynyň global medbugat azatlygy boýunça 2016-njy ýyldaky ýyllyk hasabatyny ýene Ýamanyň Ýamany diýilýän ýurtlaryň oňunlygyna girip, bu meselede iň pes bahany alan Demirgazy Koreýadan soň ikinji boldy. Ma'lum bolýar, Türkmenistan medbugat azatlygy boýunça ýylyň iň pes bahalaryň birini alýar we resmi Aşgabat öz kanunlaryna garşy gidip raýatlaryň informasiýa almak we ýaýratmak azatlygyny ýygyderli bolmakda tanqid edilýär.
iň yaramaz oňlukda Türkmenistandan soň Özbegistan, Krim Sewti, Eritreýa, Kuba gelýär. Türkmen medeniýeti Ýewraziýa ýurtlarynyň arasynda hem 13-nji ýagny iň pes derejäni aldy. Medeniýet adatlygynyň derejesi boýunça Norlan 100 berilýän bahada Türkmenistan 96-njy derejäni alyp iň az adat diýen baha münasip bolupdyr. Dünýäniň 199 ýurdunyň we territoriýasynyň medeniýet adatlygynyň derejesini sine diýen hasawat syýasy, jinayetçi we terrorçy güýçleriň häkimiýet uruny alyp barýan has giň darkaşlarynyň çägini medeniýeti ýa hyzmatdaşlyga ýa dymmaga mezur etjek bolýanlyklaryny aýdýar. Türkmenistan hasawatda medeniýeti zamun alan polisiýa döwletleriniň hataryny nagdalýar. 2015-nji ýylda konfliktleriň mewzuýan ýerlerine we degişlilikde parahat ýurtlarda onlarça jurnalist alınıp gaçyryldy. Bir näçe hökümet bolan jurnalistleri syýasy sebäpler esasynda ýesir edip saklatdy diýip hasawatda edilýär. İran häkimetler görnüşinden tutsak edilen daşary ýurt jurnalistlerini gymmat baha diplomatik kural hökmünde garasalar, Hytaý resmiýetleri zor bilen tob ettirilen jurnalistler arkaly olaryň kärdeşlerine duýduruş berdiler diýip hasawatda bellenilýär. Mühürde Türkmenistanyň we kanunyň hökmranlygyna hormat goýulmaýan beýleki polisiýa döwletlerini häkimiýetleriň äsgermezçiligi medeniýeti hem bir ýam öz çynarly. Ýylyň dowamynda bir topar jurnalist daşarky dünýäden öňölükde saklanyp, tutsaklykda mümkin bolan sütemeti war edildi diýip Freedom House guramasynyň ýyllyk hasabatyny aýdylýar. Ma'lum bolşýar geçen ýyl Azatlyk radiosynyň we Alternativ Türkmenistan habarlary guramasynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew tutsak edilip, neçe maddalar bilen bagly jinayetde aýplandy we türme tutsaklygyna hökm edildi. Şol wagtda ol daşarky dünýäden özüňölükde maşgala agdalarynyň aýtmagyna görä, hatda öz ýakyn garnaşlary bilen hem görüşdirilmän saklanýar. Halkara hukuk goýucu guramalary Nepesguliýewiň öz jurnalistlik işi üçin ýanalýanlygyny öňe sürýärler. Şeýle de hasawat global medeniýet adatlygynyň 2015-nji ýylda soňky 12 ýylyň içinde iň pes derejede aşak gaçanlygyny aýdýar. Täze hasawatyň esasy netijelerine görä dünýä ýylatynyň diňe 13% adat medeniýetiň höýürini görýär. Ýagny olaryň ýaşaýan ýerlerine syýasy habarlar bökdülmeýär. Jurnalistleriň hukuksyzlygy kepillendirilen, döwletiň medeniýet işlerine gatnaşmasy minimal derejede az. Medeniýet kynçylykly kanun ýa ykdysady basyşlaryna sebäp edilmeýär. Dünýäniň ýylatynyň 41% medeniýetiň bölekleýin adat diýip baha berilen ýurtlaryna 46% bolsa adat däl media şertlerine ýaşar diýip hasawatda aýdylýar. Geçen ýyl medeniýet adatlygy boýunça öňkü derejelerinden has aşak düşen ýurtlaryň arasynda Bangladeş, Türkiýe, Burundi, Fransiýa, Serbiýa, Yemen, Misir, Makedoniýa we Zimbabwe ýaly ýurtlar bar. Dünýä medeniýet adatlygynyň derejesi boýunça ýamanyň diýen oňluga giren ýurtlaryň arasynda Türkmenistan bilen bir hatarda Özbegistan, Belarus, İran, Siriýa we Demirgaz, Koreýa ýaly ýurtlar bar. Täze hasawatda medeniýetiň iň adat ýurtlary diýilip Norwegiýa, Belgiýa, Finlandiýa, Niderlandiýa we Şwesiýa görkezilýär. Kärdeşim Ýowşan Nawrwanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň häzirki prezidentiniň awtorlygynda izli täze kitaplar çap edilýärkä, bir wagtlar türkmenleriň baş kitaby diýilip resmi derejede oglan edilen ruhnamanyň Türkmenistandaky roly gitdigiçe gowşaýar. Öňkü prezident Sapar Niýazowyň awtorlygyndaky beýleki eserleriň hem kitapxanalardan ýetip barýanlygy habar berilýär. Kärdeşim Sähra bu ýagdaýyň jekmejekleri bilen gyzyklanyp, Türkmenistanda ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen söhbetdeş boldy. Aman Murat agy Sapar Niýazowyň hemişelik bir taraply gatly kitabynyň Aşgabatyň kitaphanalarynyň tekçilerinden aýrylandygy habar berilýär. Siz şun bir näçe kitapxana aýlandyňyz, bu barada sizde nähil maglumat bar? Şun men Aşgabat şäheriniň 2 drop 2 diýilýän mikroýonuny Medeniýet Ministrligine degişli bolan kitaphanada boldum. Bu kitaphanada Niýazowyň hemişelik bir taraplyk diýilen kitabynyň ýokdugyny aýtdylar. Şeýle hem bir mikroýonum näki kitaphanada Kerim Urwan Nefesiň adyna ýan kitaphanada bolanynda da şeýle jogap berdiler. Soň şäheriň mektepleriniň bir näçesinde 47-nji, 48-nji, 51-nji, 52-nji, 55-nji mekteplerinde boldum. Ýöne şo ýerde duş guruluşyp bilenim. 47-nji mektebiň kitaphana müdiri boldy. Olam şol kitabyň katarlarda bardygyny ýöne kitaphananyň kitap tekçesinden aýryp goýanlyklaryny maňa aýtdy.
Aman Murada, bu kitabın tekçelerden haçandan beri ayrılanı vardı. Size maglumat barmı? Bana aytmaklarına göre sonku döwürde çykýan kitaplarymyzy da sany köp, şol üçin kitaphanelerde olsa yerler darlyk edýär, şol üçin öň çykan kitaplaryň bir näsesini aýryp goýduk, bir näsesini bolsa kitap kollektor diýilýän edara tawsyrdyk. Olar öň ýapylan, soňra täzeden keldilen kitaphanelere şol kitaplaryň iýerilmekdigini biz aýtdylar. Öňe iýerilen okdy, onu bilen ok diýip düşündürüp verdiler. Anyk senetini aýdyp bilmediler. Aman Murada, Niyazowyň şu hemişelik bir taraply atly kitabynyň kitap tekçelerinden aýrylmagynyň sebäbi barada bir düşündürüş berdilermi ýa-da düşündürüş berilýärmi? Bu hawalyna kitaphanelerde jogap ýok, ýöne durmuşyň ödünne gören jogap bar. Saparmurat Niyazowyň kitaby bir Türkmenistanyň bir taraplygynyň 10 ýyllygyna bagşlaryp ýazylan kitap. Geçen ýyl 2015-nji ýylda bolsa, häzirki döwlet başçylarynyň Türkmenistanyň bir taraplygynyň 20 ýyllygyna bagşlanyp, bir tarap Türkmenistan diýen 350 sahypalyk kitaby çap edildi. Onuň Niyazowyň kitabyna aýdylýan faktlar bilen häzirki döwlet başçylarynyň kitabyna aýdylýan faktlaryň käbiri bir-birine çapraz gelýär, ýa-da olmasa şol wurdatlar gaýtalanýar. Onuň şol bir siyasi sene hakkında, şol bir siyasi waka hakkında iki türlü pikirin bolmazlygyny göreňde tutup, Niyazowyň kitabyna aýranmalar gerek. Aman Murada, Niyazowyň beýleki kitaplary kitaphanelerde ýa-da kitap dukanlaryny tapdyrtýarmy, barmy? Kitap dukanlarynda Niyazowyň hiç kitaby ýok. Kitaphanelerde de käbir saklanyp galypdyr. Olan öňde düşünýäri kitaphananyň kitap goýulýan tekçelerine däli eýsem agyzy ýapylýan, agyzy gulplanýan kitap şkaflaryny goýulypdyr. Ol barýan okuyjylar üçin ýok kitap gözüne diýilen ok, ony sorap bir okujak bolýan, öwrenjek bolýan okuyjym ýok. Aman Murada, Niyazowyň hemişelik bir taraply kitaby, hem beýleki kitaplary Niyazowyň döwründe ähli kitaphanelerde diýenýäli yerleşdirilipdi. Niyazow häkimetden aýrylandan soň bu kitabyň tekçelerden aýrylmagyna nähil many berip bolar? Buna karaşdyrlyk ýyllaryna bolup geçýän wakalaryň özü jogap berýär. Meselen Niyazowyň häkimet başyndaky ýyllaryna Ester döwrüne 75 ýyllap dowam eden Ester döwletine fiýahy baha berilmedi. Ýöne Ester bilen baglanşyk kitaplar, laýtada taryh kitaplar bilen hemmesi kitaphanelerden aýrylyp, her biriniň otlanyny hakynda da mende maglumat bar. Niyazow aradan çykdy, onuň da işlenme urunnaky işine ýöredilen fiýasaty hiç ýylly fiýahy baha berilmedi. Ýöne Niyazowyň kitaplary temden kitaphanelaryň kitap tekçelerinden aýryldy. Ýa-da olmasa adaklan ýerler, bularym gitdiňse aýrylyp barýar. Ine bir şeyler bir düzgün, bizde şu garaşdyrlyk ýyllar dowam edip gelýän düzgün. Kardeşim Tehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepli ýer Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýurduň ýylyň mugallimini we terbiýeçisini kesgitledi. Bilim ulgamyny ösdürmek döwletiň ileri tutýan maksatlarynyň biridir diýip resmi maglumatlarda ýene nykdaldy. Şol bir wagtda enatalar çağalara bilim bermegiň maşgalalar üçin hem agyr hem gymmatdygyny aýdýarlar. Habarçymyz Sultanat Çylywanyň Aşgabatly Humaý bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli.
Ýene höküminde mektep ýaşly okuwçylaryň bilim alşyna nähili gödäçilik etýäňiz. Şolary ýokary okuw mekteplerine nähili taýinlýäňiz? 1-10 klas, 1-9 klas şuwat okuwçyma. Okuyşy özüň alyp başlar gowun, şu öz güýçlerine girbilerim kadiba tamadiýen. Çağlam mektep taşyndanam hakyny tutubam okutdum. Şu artdyryp, şu ýyjak bilmeden artdyryp, çağla bir közenmedin, özümde howsuzlygymdan közenlik şula bir közenmedin. Her şu adam eger bir ýerde bir ya ingliz dili okudýanmamy ya içer dilinden okudýanmamy şonu tapal okudasymyz gelýär. Okuwçylarymyza taşyndan tapak berdirýär. O maşgalamyzdan täşeklap artdyryp, şu gaplaryndan şoňa bilim bersek bolup zan edýär. Türkmenistanyň ýokary okuw mekteplerine girerler dip onanýaňyz, anamyz barmy? Tamadin, ananmasam tamadin, umid edýän. Çağalymyň bilimine tereseme anam bar. Eger bilimli ilmli adamlar gödüňe tutup okuw taýlabajak bolsa, oňa onam bar. Eger bar diýildi staýda şolar okuw ýerleşip okuw bilmeseler, gir bilmeseler ýokary mekteplerine, şonda näme etmekçi? Olam öz maňna ýyşy. O näme etsek bolsalar özleri iş taýlap alýar. Haýda oňorunja işine diýämi, o da öz maňna nakykbalna kisi. Ol adam gelnek dödöýnip bolýan istel. Taşary ýurtlara çağalaryny okuwy berýän ýenatalarken, şolar gödüňde tutaňdykmy taşary döwletlerde okutma? Taşary döwletlerde okutmany iý berýän adamlaryň emlek taýynyň, madda taýynyň öpnüseli gowy bolsa, goý bermäne olaň haqqy bar. Okutsun, olar ýene aýlanyp öwrülip ýene Türkmenistana gelýär. Ýene aýlanyp şu ýere gelýär. Çağalym barada men oňorsam Germaniýada, Amerikada okutjak ýöne men oňa öpnüselik ýagdaýym ýetmeýär. Hawa, şoň üçin urat bilmedim. Habarçyma Sultan Atçylowanyň Aşgabatly ene Humay bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda berilýän bilim barada köpçüligiň pikirini sorap Azat habaryny.com websaytymyzda orta atanşyň kösowalymyza gelen käbir tesbirleri okap göreliň. Türkmende hiç bilim yok, paraxor bar we idagalyk diýen pikirleri bilen bilelikde okuwçylarymyzyň tesbirlerinde ýurtda berilýän bilimi başga ýurtlardaky ýagdaý bilen deňeşdirmeler hem öňe Jemşid adly okuwçymyz Türkmenistanyň, Türkiýanyň talipleriniň derejesi umuman deňrek. Türkiýede otaran talipleriň içinde ingliz dilini bilýäni de bar, ýöne zehin ýetilik ýok. Kommersiýa satanam para almagy bermäge ökte bolup köplenç humanitar urdan hünär bolýarlar. Rus, Ukrain, Hytaý universitetlerini otaran talipler köplenç inžener urlardan bolup bulan zehini ýitirek, ilkiler korrupsiýadan daşrakda boljak bolýarlar. Türkmenistanda okuw otaran talipleriň içinde gaty bilimlileri köp. Ýöne bular çäre gatnaşmagy uygunlaşan bolup öz başdak iş alyp baryp bilmeýärler diýip Jemşid adly okuwçymyz öz tesbirinde ýazypdyr. Bilim ministrligi ady bilen ýazylan tesbirde türkmen bilimi biderek hiç kime gerekmejek çärelerden ibaret diýilip bellenilýär. Elbetde bu pikirler bize tesbir ýadan okuwçylarymyza degişli bolup, Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda bilim almak meselesinde sizde nähili tejribeler bar. Pikir paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaytyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.